Geçen ayda Aşgabatyň etegindäki çoğunlynyň daçalary ýumrulyp başlandy. Netijede diňe bir çoğunlynyň ilatynyň geljegi däldi. Eýse umuman tutuşlugyna bu territoriýanyň geljegi hem nämälim bolup galýar. Häkimetler öýleri ýykylan adamlaryň jaý üçünçüligi meselesinde anyk hiç zat aýtmaýşlary ýaly çoğunlynyň daçalarynyň näme sebäpden ýumrulýandygy, olaryň ýerinde haýsydyr bir täze detgalaryň guruljakdygy barada hem taýyk maglumat bermeýärler. Dogrusy çoğunlydaky ýagdaý bu Aşgabat ýebitindäki jaýlaryň köpçülikden görnüşde ýumrulmagy bilen bagly dören diňe soňky wakalaryň biridir. Gelin paýtagtyň mundan bir näçe ýyl ozal we ýaňa ýakynda ýykylan ýerleriniň häzirki ykballaryna nazar aýlalyň. Aşgabatyň ileri çetindäki bu çolo ýerlerde bir wagtlar ýüzlerçe maşgalanyň hojalygy, öý ugzary bolupdy. Berdeňinde häzir hem ýektuk baglaryň arasynda ýeri bilen ýygsan edilen jaýlaryň pollaryny, fundamentlerini görse bolýar. Häzirki wagtda idegsiz ot basyp giden bu etrawyň jaýlary 2012-nji ýylda ýykylypdy. Sondan bäri häzirki güne çelini bu taýda alınıp barylýan nähildir bir guruluşyk işleri göze ilmeýär. Gepin gerdisine görä aýtsak, jaýlaryň näme sebäpden ýykylandygy barada hiç kili resmi maglumat berilmändi. Şeýlede bu ýeriniň ýaşaýjylaryna ýykylan jaýlary üçin häkimetler tarapyndan tölek tölenmändi. Diňe öý kitapçasy ýa-da ýeriň hususy eýetçiligine berilendigi barada ýürüýti dokumentleri bolan ýagdaýynda olary başga ýerden ýeri berilipdi. Bu harabaçylyklar hem Aşgabatyň günorta gün dogrundaky 8-nji mart diýilip adlandyrylýan etrawyň ýykylan jaýlaryna degişli. Berdeňinden tapawutlykda bu etrapda ýykylan jaýlaryň ýerine elitka diýilip adlandyrylýan ýokary amatlykly jaýlar bina edildi. Emma bu gaçan binalaryň arka tarapynda ýarym ýalta ýykylan jaýlaryň galındylary häzirki güne çelini hem saklanyp galýar. Bu görýän ýykan ýumranlyklaryňyz bolsa, gürrüňün eden 8-nji mart raýonumyzyň ilerisindäki Leningrad kolhozy adly ýere degişli. Daşyna haýat aýlanan bu jaýlar hem ýakyn wagtda ýykylyp, olaryň ýerine elitka diýilen jaýlar bina ediler. Şol bir wagtda 8-nji mart Leningrad kolhozy raýonlarynda bina edilen elitkalaryň aglabasynyň boş durandygy habar berilýär. Ýyllap ýersek bu ýerleriň ýaşaýjylary Sowet döwrüniň proýekti boýunça gurulan Paraxtedi mikroraýonundaky köp gatly ýaşaýyş jaýlaryna göçürilýärler. Bu ýagdaýyň ýerli ýaşaýjylary o diýen kanagatlandyrmaýandygyny bu ýerdäki ýaşaýjylar bilen söhbetde bolan habarçymyz Murat Gurban aýdýar. Leningrad kolhozy, Gaja we 8-nji mart raýonlarynyň ýaşaýjylary howlu jaýlarda ýaşaýan adamlar. Olar köp gatly ýaşaýyş jaýlaryna ýaşamak islemeýärler. Ondan bir howlda bir näçe maşgal bolup ýaşaýan hojalyklary 4 otogly bir kwartiraň berindigi hem olary begenip barmaýar. Bu aralykda 13.000 golay millik ýeri bardygy saklanylýan çoğunlynyň ýumrulandan soňky ykbalyny bolsa diňe wagt görkezär.